Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şu gün 10 iyul 2025 yılı Kepler'in pençelini hoş geldiniz. Demokratik opozisiyanın platformasına. Hormatly izleyiciler, şu gün bizim gepleşimizin teması Türkmenistan'da inteligensiya var mı ya yok mu? Eğer var olmasa onun ordu nerede? Şu arada bunun için şu gün gepleşimi yani Nurcan Apa'nı çağırdım. Nurcan Apa Amerika'da devleti halk hareketindeki şu yerde yankı yol diye ve Devran Assalamu alaikum hoş geldiniz. Nurcan Apa Assalamu alaikum hoş geldiniz. Salam vatandaşlar. Devran bizim vatandaşımız onu siyasatçan değer nemem değer Türkmenistan'ın grazları. Çünkü bizim temamız bu siyasi tema bulman son yine ben Devran'ı çağırdım. Devran'a da xahiş ettim gelip öz fikrini aydınlayıp inteligensiya vardı gurunu çek koyar tevavi. Şu gıdıklı tema, şunu intek önünü açan yok adam. Şu temanın önünü açan yok. Opozisiyan arasında Türkmenistan'ın içinde. Şu da hatta köp gürülen propaganda şeklinde gürüleniyor olayım. Onun intek bir hakikat der. Şunun için de şu gepleşimde doşollayıp şunu geçiriyor. İnne inteligensiya vardı. Biz gurun vertek vatandaşlar inteligensiyanın türlü şekilleri var. Ilm inteligensiya, kültür inteligensiya, medeniyet inteligensiya ve başka türlü inteligensiya. Intelligent demek Fransızca demek, Fransız sözünden gelen Fransızca intelligent demek intellekten var. Yani intellekt demek an düşüncem ötün adama intelektüel diyorlar. Yönü yine Fransa'da intelektüel demek başka mani veriyor. İntelektüel demek intelektüel demek o istediğin adam bakıyor. Hükman yani kitap okuyan adam diye misal için biri yani memoriyada kıyafet çeynek yatıyada yani yerden. Şunu da intelektüel deyip bolya sebep onu diyen iş intelektüel. Yani şu bilimi, şu oradaki bilimi katı güçlü beyliklerden yani şunu da ayyalar tüye intelijan. Yani sen intelligent deyip ayyalar. Şunun için hakiki intelligent sözü ortadan Alman yani sözün gelip çıkış yerinden Fransa'dan almalıyım. Şunun için intelektüel olanına dine kitap okuyan adam ya yazıcı ya bilim alim adam değerler. Fizik taraftan işleyen fiziki hünermenti bolon yani kap çanak yasayan ya da bir tahtadan duvar yasayan onu da intelligent diyorlar sebebi. Olumum şu orada bilimi ummasız uluğun şu anı öten son şu orada şu intelligent diyorlar. Şunun için intelligent diyenler hükman yani sen yazıcı, şahir, medeniyetçi, alim, doktorluk olmalılar. Sen maşin umuryan adam bolup bilersin. Sen yani kıyafet çaynak yasayan adam bolup bilersin. Sen hünerment bolup bilersin. Fizik taydan işleyen onu intelligent diyorlar. Yine şu bizde dolu inteligensiya var. Gelin de tarihe seyredelim. Yine ben birinci sorum Devran Ağa'ya verecek koyayım. Devran Ağa. Biz son 100 yıl analiz edelim. Onun önünü analiz etmedi. Onun tarih bizde yok. Bizde yani açıklanan yok. O yerde bir yerde böyle küçük bölükler çıkıyor. O yerde bir yerde ayyanlar var. Öz fantaziyası oluşan bir hakikat ayyan bilemdi. Şunun için son 100 yılı biz analiz etmeliyiz. Demek 1924 yıldan beri şu neçeli yani 2025 yılı çeli biz analiz etmeliyiz. Yani şu tarih yazılı. Şu tarihin yani iyileri var. Onun ön tarihin izam yok, adam yok. Onu yitirdiler. Ortalar yitirdi mi? Ya da tabiat sayılı yitirdi mi? Ya da komünistler yitirdi mi? Ben bilemok ayrılacak ya. Yönü şol yok. İnne biz 3. Türkmenistan devletinin 3. konstitusiyonu kabul edilmedi. Biz şol 1924 yılında şöyle tarihi tapmalı. Şun yankı müzeyini açmalı ve şu tarihi östürmeli. Bizim gelip çıkışımız şu. Yine şol orada hazır bir gürlemeli köp materyal yok. Son 100 yılda seyretsek inteligensiya son 100 yılda niye yütkedi? 1924 yılında niye inteligensiya var? O zaman 60 yıllarda niye inteligensiya var kaldı? 91 yılda bir Sovyetler yıkılanlar biz niye inteligensiya olup geldik?
91'den 96-a 2000-nji ýyllar çelli şol öňkü intelligensiýa näme bolmagy 2000-nji ýyldan 2025-e çelli intelligensiýa näme ýetgedi şu zatlar boýunça bir düşündürüş berip bilseňiz kyn görmän. Şoňa jogap berjek bolsaň intelligensiýaň wekili bolmaly. Men özüme intelligensiýaň wekili diýip biljekler ýöne bir daşyndan analiz edip biljek. Aýdym. Sağ olun. Şimdi intelligensiya deyip indi käbir terminologiýalaryna ser salsak intelligensiya diýen many sosial gatlygyndaky adamlar gara işte işlemeyen adamlara yani injener, muallim, tarihçi ýoksa sungut işgärleri şolary aýdylýar da käbir nimelere terminologiýalara esasen. Yani olarda yani gara işte proletar işte real işte nimeler giren olsa. Endi Türkmen intelligensiya taryhyny alıp barsak indi şolar wady görüp etsek Türkmen Türkmen intelligensiýasy deregi ondan öň boldumy bolmadymy ol muradagy siziň aýdygyňyz dogry ol bolanam dadyr ondan öňünde bu zady öwrenmeli bolar al taryhçylar zatlar belki bolandyr belki olar nämal meni hakyky Türkmen intelligensiýasy şol revolýusiýa Oktyabr revolýusiýasynyň soň dönemde ondan öňün bolan bir intelligensiýaň wekili eger şonu intelligensiýa diýip atlandyryp bolýan bolsa Artukul Tekinskiy diýip bir bar bizim taryhymyzda beri olar yani Ors paçalyk döwründe şu Türkmenistana gelip moğolimçilik edip zat edip geljekki Türkmen revolýusionerler bilen ýa-ki ara gatnaşyk edip şol sandy ýa-ki Gaýgysy Atabaýew nedir we aýtak şolar bilen da ara gatnaşyk edip revolýusiýadan öň şol atlandyrsa bolardy. Indi ondan soň Gaýgysy Atabaýew nedir we aýtak ýene we başgalar olar intelligent olar hakyky Türkmen intelligensiýalary şolar bolan. Olar dine intelligensiýa diýip bolman olar ýa-ki entuziazm bilen baglanýan intelligensiýadyr. Olar ýa-ki hyjw bilen hereket eden özlerini sowatly Türkmenistanyň şol medeniýetini ýa-ki öz sungatyny zatyny nime dip territoriýasyny şolar sungatyny zatyny gorajak bolup territoriýasyny şu Türkmenistan hazırki bizim kartada duran şolar ýa-ki inisiýatiwasy bilen bolanda bolmasa hem naz bilişimiz ýaly başda Türkistan ASSR bolan şolar geldi. Derek o nime başta bularda Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan bir territoriýa bölmek niýetinde bolmandyk derek bolşeviklaryň başynda. Yani esas şu inisiýatiwany döreden ilkinji inisiýatiwany döreden şol her kim öz milletiniň öz ýeri bolsun diýip şu Gaýgysy Atabaýew şol nimani şol ideýany urutdurmak hakyky intelligensiýa da. Indi şol 30-njy ýyllar zatlar bilişimiz ýa-da repressiýa döwürleri dörep başlan. Şonda repressiýa döwürlerinde köp intelligensiýalarymyz şol atwa berilen, cezalandyrılan şol sanda Gaýgysy Atabaýew nedir we aýtlak şolar nimediler. Indi ondan soňky intelligensiýa olar entuziast daldy, olar даже hatda inisiýatiwada döredilmäge koýup bolmadyk intelligensiýa döräp ondan soň olara ýöne bir intelligensiýa ýöne funksioner olardy, funksioner şol parlamentlaturda duran adamlar şu ýokarda näme diýseler ha bolupdyr diýip beýdip şu edip duran. Ama şol 80-nji ýyllar, 90-nji ýyllardan hazırki intelligensiýamyz dörep başlady. Bundan ozalky eferde aýtdyňyz olar intelligensiýa bardy da. Indi bir wagtlar bütün dünýä proletarlarynyň serdary Vladimir Ilyich Lenin aýdan ekeni. Indi ors dilinde sitirup etsem, intelligensiýa это не мозг нации, а говно нации diýip aýdandy. Ol ýana
şol wagtlara laýyklyk indi burjuaz intelligensiyasini sıfatlandırılan şol wagtlarda. Yani hazırki bizim içerki ýurdun içindäki intelligensiyamyza dogry gelip durdy şu aýdyp oturanda. Owa, indi ýurdun içindäki intelligensiýanyň siz indi mundan ozalky eferde Muhammed Büyüç bilen nime etdiňiz, aýtdyňyz o zatlary. Indi ýurdun taşynda da intelligensiýamyz bar bizim. Ýurdun taşynda da intelligensiýamyz, passiv intelligensiýa bar bizde ýurdun taşynda. O zaman aktiv intelligensiýa bar. Indi passiv intelligensiýa diýeniň olaryň resurslary bar. YouTube kanalda çykyş edýärler. Türkmen Scholar diýip bir şkolarmy näme şkolarmy näme bolar. Eger ýalňyş aýdýan bolsam düzeldiň. İnglis dilde onça nime daldy. Şolar ýaly resurs bar. Şunda bizim türkmen ildeşlerimiz çykyş edýärler. Gyzykly temadan çykyş edýärler. Dürli ýa-ni ilmi temadan ýa-ni medisina ugurdan, tehnika ugurdan, ykdysadyýat ugurdan. Ýöne diňe şol bir belli bir premoliniýany nimeler, toçny temalar. Ol ýa-ni halkyň intelligensiýanyň intelligensiýanyň maksady, esasy maksady ilaty ruh imitlendirmek ol. Ol diňe ýa-ni men ýa-ni mugallim, men şlapa giyip men gasuk taktym, ol bolmaly maksady. Olar ilatyň medeni derejesini keskitlendirýän, medeni derejesini saklap duran intelligensiýanyň esasy boldy şol maksady şol. Intelligensiýa kança nimerak bolsa, aktivrak bolsa şonça nime. Indi şu passiv intelligensiýamyz ýa-ni türkmen şkolar ýa-ni olar ýa-ni bu temadan aýdyldylar, eşitdiň, lap otursaň halka o temalar bar. Ýöne hiç halky bir nime diýen maksady ýok olaryň. Halka bir nime ideýa bereýin, täze ideýa bereýin, filosofiýa ideýa bereýin. Mesela olar aýtyp bolýar, mesela şahs näme, şahs temadan aýtyp bilerdi, ýok aýtmaýarlar hiç. Lider näme, olardan elementar temalardan bu aýtyp bilerdi, olar nemesi okuýup beren bar, bilmedim näme şeýle. Indi aktiv intelligensiýamyz bar, daşardaky. Aktiv intelligensiýamyz indi her kim olary dürli garaýşlar bardy. Käbirler şeýleýärler, käbirler şeýlemeýärler da. Olary hormat goýulur, käbirler razılar. Indi ikisi bar şu aktiv intelligensiýada bizim türkmen intelligensiýada ýurtdan daşy. Olaryň biri Akbre Sapar, ýene birim Allah Murat Rahimov. Olar özleri aktiv intelligensiýa diýip özlerini görkezdiler, tanatdylar. Meselem Allah Murat Rahimowyň ýa-ni YouTube kanallarında birentek videolar var, rolikler var, tarih, filosofiya pikirlenmelerim var şolaryň içinde. Ol öz garaýyşyny aýdy. Ben köpeğinize razılaşmaýyňyz da, benim käbir razılaşmadyk ýerlerim bar onuň bilen. Ýöne ol golundan ergelerini edýär, halka ýetirjek bolýar şol. Ana şu gynasakda iki jigi var. O Akbre Sapar var. Olum şu ýa-ni filosofik diskussiýany şu Murad aga bilen geçirdi, ýene birler bilen geçirdi. Ýöne soň wagtda geçirmesinden goýdy gynasakda. Ýa tesiden geçirip dursa gowy bolardy olar. Ana şolar ýaly ikisi bar. Şu gynasakda köprek bolsa, oňsoň bizim daşdaky ýören adamlaryň imitlendirmeli de şu medeni tarapdan, sunugy tarapdan, filosofik tarapdan. Şolar azlyk, şolar yetmezçilik eden soň, şolar ýaly adamlar az bolan soň, baýdak depişmede başlady dogrusyny aýtsak, ýene bir beýderek zatlar başlady. Intelligensiýa gerek zat. Orny beýik ýöne intelligensiýa şu bizim ýurdun içindäki intelligensiýa bolsa ýa-ki Vladimir Ilyich Leniniň aýtýaly ol mozg däldi, gavno intelligensiýa bolýar. Men hazırlıkça aýtjagym boldum, sag bolun. Tamam. Nurcan apa, senem goşaklaryňyz bolsa goşularsyňyz. Yani şu vakti duran aydıp bellek geçti, gatı doğru datlar aýtdy. Men alalaşýan. Intelligensiýa ol öňünden bardy. Onu yürütmek gerek. Onu halkın ruhunu imitlendirmek gerek doğru diýäňiz. Men inni bizden döwrümizde geçenmizde intelligensiýa disipline yani güllep ösýärdi, bardy. Halk şoňa yönelýärdi.
Onsoňam ilham oğlumlar, doktorlar, herkili neme professorlar, başka da hünärdäki işleýänler, olar disipline intelligensiýa diýip tasawwur edilýärdi. Duýnansak da bu Sapar Murat Niyazov bizim medeniýetimizde hem şol intelligensiýany yani ayaňa aşağı aldy. Baletleri yaptı, yani bu tiyatrları yaptı. Intelligensiýa yani bu professorlar duýnansak da сокращениýada düşüp hatta öz kitaplaryny bazarlarda satmaly boldular. Umuman intelligensiýany ýok etdiler desem boljak. Bizim öz Türkmenistanymyzda. Yani bardır da şu bir sanaly, yani duýnansak da gatys az sanaly adamlarymız var. Apel Sapar gelemizde ol doğrudan gaty hormat goýýas, bilinçli adamlara bu nasihatlar berip şu intelligensiýany ösdürmäge gaty höwesli, yani oňam kanaly bardy, olam ýapyldy, duýnansak da ine täze bir kanal açdy, şoňa da abone boldum. Apel Sapar nesip bolsa gelir, boşulşar. Oňam elbette her kim ýaly işleri var, güçleri var. Gat hormat goýýas. Onun kitaplaryna, nuskalaryna berjek wagdalaryna, yani nasihatlaryna uly ihtiýaçymız var. Onun için yani gerçekten bir de bu ruhumuzu imetlendirmeye gerek diýip düşünýär. İşte böyle. Intelligensiýa bar Türkmenistan'da az kaldı. İnşallah yine de bu özgörüşlükler bolan soň öz yerini alar, tapar diýip umyt edýän. Doğru. Doğru. Sağ olun. Sağ olun. Menem bir öz düşünjemi aýdynam. Katowryla geçti döwran 1924-nji ýyldan bäri bizde her etapda, mysal üçin 24, 45 uruş başlanýança 41 çeldi. Bir intelligensiýa boldy, olar ýok edildi. Türkmen dini intelligensiýa ýok edildi. Beýleki döwletler, ýani Sowet ýylyna giren döwletleriniň intelligensiýasy ýok edildi. Täze olar nasionalistik, ýani milli bolup başlansaň, olardan gorkup, olar öz başlygyny alaýmasyn diýip, ýani bular ýok etdiler. Ondan 45-nji ýyllarda, 41-45-nji ýyllarda hemme milletler agdy birleşip bir milleti, ýani bir ideýany uruş, yemiş ideýany alıp, şol täzeden guruşa başlady. Yani täzeden intelligensiýa emelet başlady. Orsiýetden Türkmenistana geldiler, bir topar inženýerler, bir topar medeni işgärler, medeniýet işgärler. Şular Türkmenistany galyp başladylar. Çäýjede görüşmeli, bir topar türkmenler orşa bolýan näme şol ýerde bir topar gruppa geldi, os gruppalar şol ýerde ýani okuwlar berdi, wraçlar, inženýerler. Think gitdi şolaryň ýani rus dilleri türkmen diline we garşy gitdi. Aşgabatda ine men ýalňyşmasam 60-60-njy ýyllarda adamyň eşiklerini gördüm. Öňkü Eýranyň eşikleri ýaly sivilizowany, türkmeneşik ad, sivilizowany diň ogurdy türkmeneşik şäherlerde orşa urlap adamlar ortaşyp, ýani başga bir kulturaň intelligensiyasy gelip bizim intelligensiýamyzy galdyrdy. Ol beýleki soňky emele gelen türkmen intelligensiýasynyň düýp fundamenty boldy. Ors dili, orsun intelligensiýa, ýani ugry. Ine şu ýaly türkmenine intelligensiýa döwredi. Ýuwaş-ýuwaşdan wraçlar, ýani administratorlar, ýuwaş-ýuwaşdan professional ýerler, ýani alymlar, hojulukda işleyen, o hojulukda işleyen, belli hojulukda işleyen yani diplomlu adamlar emele başladı ve şular dürlü uğurlarda, ulgunlarda işleyen intelligensiýa başladı. Ýöne biz her wagt intelligensiýa edilmede bir daha düşünmeli. Intelligensiýa halka öňünde, jemgyýet öňünde sosial jogapkärçilik bar. O näme? Ol ýani ornaşan halkyň içinde şonuň ideýalaryny bu karakteristikasyny berip, bu jemläp, bu anyklap, ýani ýol boşlugyna ýetirip,
cemiyeti östürmek için şunun jogapkärçiligi var. Buna sotsial jogapkärçilik diýilýär we şu jogapkärçilik hiç ýerde ýazylmaýar. Ine mysal üçin bir toparyň içinde bir akıllı adam var. Ya da bir oğul akıllı adam var. Hemme şoň ýanynda bar ya masal adamlar. Şol adam şol cemiyet ýanyna baran adamlara uğur berýär. Şunu etsen gowy, şunu etmesen erbet, şu kanun laýykda, şu neme diýip, akıl berýär. Biz akıl berýär diýär. Ýöne hakykatdan ol adamlaryň ideýasyny anyklaşdyryp, şonu bir jemläp, uğur berip, maslahat berýär, bir görkezýär. Şol adamlar hökman gerek. Şol adamlar bolmadyk bolsa, oğullarda, şäherlerde intelligensiýa bolmadyk bolsa, adamlar uğurlaryny bilmediler. Şoň üçin intelligensiýa sosial jogapkärçilik gatyly. Intelligent bolmak için aň ötmeli. Hökman medeniýet medeni ýa beýleki professional uğurlada däl, her bir zatda sen aklyny üstürmeli. Aklın beýlekine görä açyk öňde bolmaly. Şoň üçin sana intelligensiýa diýilýär we sana jogapkärçilik berilýär. Mysal üçin ýaş bolup bir ýere barýar, maşyna bolýar, bir çöllü. Hiç tat yok, çölün içi. Şo ýerde bir akıllı adam näme diýär? Tak, maşyn yok, erteçil donk kalır. Gelin yıllara terip bir ýöräli, şäher şo ýerde bolmaly, şunu çykarýar. Ýagdaýlaryny çöküp berýär. Sosial jogapkärçilik alýar öz üstüne we kömegi diýär şol, toparjylar. Şol ýaly oğullarda, etraplarda, şäherde, döwletde şol ýaly intelligensiýa hökümet işgärlerde şular halkyň içinde gelip gören adamlar, şular halka reaksiýa berip sosial jogapkärçilik bermeli. Mysal üçin prezident bir karar çykady. Hökman intelligent çykyp öz düşünjesini aýtmaly, akıllı düşünjesi we şo düşünje adamlar yapyşyp şo düşünjeni östürüp prezidente şol düşünjeni soraw hökmüne berip kararyny çarşyp bolýar. Şoň üçin intelligensiýa gerek. Haçanla Türkmenistanda hemme kanunlar, hemme maddalar bozulup, adatlyk ýok bolup, metbuat adatlygy ýok bolup, hereket, pikir ediş adatlygy ýok bolanda intelligensiýa hökman öňe çykyp şol adamlara düşündirmeli. Adamlar bir ýerde şuňa ruhsat bersek, erti şu bolmaz, şu bolmaz, şu bolmaz. Gelme o şuň öňüne alady. Adatlygyňdan galar, döwletimiz bildirir. Şol paçalygy soňky adamlardan ogla diýip intelligensiýa çykaryp halka ýol görkezmeli we halky dogry gurdatmeli. Şoň kunna 91-den Sovet Soýuzyna düşündirdik. 91-de Sovet Soýuzynyň galan ortak gnila intelligensiýa diýerler, satylýan intelligensiýa. Rejim bilen ılalaşyga girip, Sovet rejimi bolsun, Türkmen maşyn rejimi bolsun, Gurbanlyk rejimi bolsun, ılalaşyp, oň bilen bir neme tapyşyp, şo ýerden awantaj alyp, şo bilen ötüp gidýär. Oňa intelligensiýa diýilmeýär, ol ýallaklar bolýar. Şonuň bir gowy anyklanan vekili Cemal Saparova. Biz ýalňyza görmüňerdik. Yallak, binamyz, gödök, kanun bozýan, jenaýatçy, gyýylary satyp ýören, pulunu satyp pul görýän reketir aýal şuňkunna Gurbanlyň we Serdaryň hökümetine uly orun tutýar, hormatyny tutýar. Şoň üçin şu ýaly intelligensiýa, bular gnila intelligensiýa däl, bular erwet intelligensiýa däl, bular anyk intelligensiýa däl. Şular dogry ýol görkezmän, gaýtyp yalan ýoly, nädogry ýol görkezýär. Siz dogry belläkişdiňiz, Akbel Sapar aga daşypdaky intelligensiýaň iň bir beýik vekili. Iň bir görürli alyp boljak vekili. Şondan Akbel Sapar aga näçe roman ýazsa da öňe çykyp halkyň pikirini jemläp dogry ýol görkezýän adam. Dogruçylygy, beýan edýän adam, ýol görkezýän kanunçylygy, ýalňyş ideýa pikirleri seljerip dogry pikir görkezýän adam we halky ýalňyşan wagty dogry ýola uruktup bilýän adam ine şu ýaly Akbel Sapar aga. Onanyň daşaýurtda Akbel Sapar aga ýaly bir topar adam ma, dym otýlar, çykman otýlar. İkinci planda, üçüncü planda, 10-njy planda, 20-njy planda da kän işlerini oklar. Olar öz sosial jogapkärçiligini eden oklar halkyň öňüne. Olar bilim aldylar. Olar ýürüýte bir durmuşy şeýle bir ütköşük geçdi.
Şo durmuşyň tejribesini aldylar. Şol hükman öňe çykmaly. Ine men çykdym. Men intelligensiýa däl. Men durmuş tejribemi paýlaşýan. Men çykdym öňe. Ine Nurjan apa çykdy. Durmuş tejribesini maýmy. Hany intelligensiýa? Ýok intelligensiýa. Şu görüşmede halkyň agyr ýagdaýynda, halkyň yol tapman ýören wagtynda, jemgyýetimiz ýykylan wagtynda intelligensiýa galmaly. Şu jemgyýet ýykylanna intelligensiýa ýeketek ağaçlar ýaly tokoýdy. Hemme ağaçlar ýykylyp şolar durmaly. Şolar durmaly. Şolar öz pikirlerini, puluny Cemal Saparowa ýaly ýa-da bir avantajy satmalylar. Olar durmaly, derk durmaly. Näçe bilim düşünjesi fundamenti üçin. Düşündürip bilýär. İstenip bir korrupsiýa ýerine goýup bilýär. Argumentlap, düşündürip şoňa akyl berip ýerine goýup bilýär. Ne şol adamlar ugurlarda da bar. Şol adamlar şäherlerde de bar. Şol adamlar etnatlarda da bar. Şol adamlar bizim aramızda da bar. Ýöne dım otýarlar. Näçe akbel saparaga dymanyk. Näçe olar dım otýar. Ne şol soragy men şul dım otlanlara berýän. Sizin wagtyňyz geldi, sizem öňe çykmaly. Biz bildiğimiz görüşýär. Bizem bir olar ýaly okumuz güýçlüler sizinki ýaly. Men 3 diplomum bar. İnjinier bir tarapy Türkmen Politik Institutu utardym, buluş bölümi. İkinji MBA'ni utardym, Galant mektebi utardym, biznes okulundan korporativ management. Üçüncü dilçi, ýa-ni fransuz dilini utardym. Ýöne olam ýeterli. Halka ýol bolýan üçin. Şoň üçin siz hani kitap ýazýanlar, makala ýazýanlar, ýa-ni intelligensiýa, medeniýet, wraç, bir topar adamlarymyz Rossiýada, Amerikada wraç bolup ul wezipelerde işleýärler. Hany olar? Näçe dım otýarlar? Näçe öz türkmenlerini ýa-ni bular kömek eden oklar. Näçe öz türkmenlerini agyr ýagdaýda bolan halkymyza şular maslahatlar beren oklar. Näçe şolar ýa pikirlerini aýdyp ýol görkezden oklar. Hany bizim intelligensiýa? Ine şu gün biz Gurbanly Berdimuhamedow aýyrdyk. Hany intelligensiýa? Hany intelligensiýa bolmaly, halka ýol görkezýär. Biz täzeden döretmeli. Biz hemme täzeden etmeli. Näçe täzeden eder intelligensiýa? O ýallaklara men uçodan alamak. Biz Türkmenistanda eger konstitusiýany tüketsek, konstitusiýa ýazar. 5 ýyldan 15 ýyl içerli ýallak bolsaň sen jera çekmeli. Birden birini ýanaklarda gürläp başlasa derhal tutsak edilmeli. Ve Türkmen o ýatmalar ýallaklara. Şu ýallaklyk diktatorlar getirdi. Türkmen maş şu ýallaklygy östürüp intelligensiýany zaýalap, halky zaýalap şunu getirdi. Ýallaklyktyn durmaly, ýallaklyk täze diktaturyň fundamenti. Aýyrmaly ony. Men şeýle pikir edýän, sen näme pikir edýän? Jurana. Ama şol intelligensiýa esasen hazırki döwürde burjuaz intelligensiýasy ol propaganda üçin neme de ol yarag hukmunda ulanýardy propagandaň yaragy şol halky nime dip ubejdat edip şu wuzde ýa-ni jylawynda saklajak bolup şol maksat bilen ulanýarlardy intelligensiýa. Ana şu intelligensiýamyz, şu içerki intelligensiýamyz şol daşarky intelligensiýamyzyny ýa aýtyp geçipdir ýaly daşarky intelligensiýamyz orta çykan intelligensiýamyz ýok. Şol muradagy siz hazır aýdyp oturşyňyz ýaly şol intelligensiýamyz bar daşarda köp türkmenlerden filosoflarymyzdan bar zatlarymyzdan bar bize köp ýöne olar dymy otýar sizin aýdyşyňyz ýaly. Olar ýöne wagty gelse çykar olar bar biz bärde diýip soň ýa-ni çykmany oňly wagtynda da ýöne häzir gerekdir şu bize de. Şu bizim şu hatyaby içerkilerde garda aýdyp oturmaly peýdasy ýokdy. Hatyaby daşarda näçe ildeşlerimiz ýörde iş uğrundan zat gün guzara uğrundan şolary ruhlandyrjak bolup bir şoň üçin intelligensiýa gerekdir bize şol filosofiýa uğrundan ýa-ni neme dip ruhlandyrmaly adamlarymız bar ýöne dım otýarlar. Riske goýjaklardy janyny dogrusu. Hökümetdiň şu muradagy riske goýmaly öz janyny, akly sapar goýmaly. Olaryň özümiz ýaly adam ama şolar dogrusu. Näme korkup yüzünü göközmäne gorkýarlar-da dogrusu. Adny dogry ýazyp yüzünü göközmäne gorkýarlar, anonimli ýazan bolýarlar, baka berýärler zadeden bol.
şolar ýaly gynansak da bizim şu ýöneky adamlaryňyzam şolar ýaly inteligensiýa adamlaryňyzam şolar ýaly gynansak da. Indi içerki şu inteligensiýa diýemiz ol, içerde inteligensiýa diýemiz doğru manda yok içerdaklarda şu doğru inteligensiya diýip aýdyp oturýar, mugallimler, zatlarda, doktorlar, zatlar. Şolarla oturup bir söhbetleşip edip görün. Murad ağa, siz Nurcan apa, siz içerdaklara aýdyp oturýar, daşardaklara aýdym. Söhbetleşip görün, hiç bir nemesi yok. Ol neme dünya garaýşy azyrak pesligini sırası duýýarmyz da şolaryň. Hiç bir nemesi yok. Elementar abstrakt düşünceleri yok hiç kelli. Analiz, sintez edilen yok hiç kelli. Sunugat barada guruluşayn diýseniz, edebiyat barada guruluşayn diýseniz. Düşünýän zat yok. Onun sebebi şu para verip institutu tutup inteligent bolup ýaşap ýördi şol durly vezipeleri eýlep gynansak da şöyle. Yani şoň üçin şerki inteligensiýa baha bereniň mansy yok hiç. Ýöne bizim bar nememiz, nadyejdamız, indi türkmençe nadyejda näme bolýar? Ya doğrusu bar nadyejdamız şu daşak inteligensiýa. Olaryň 70'lik etip durdu bize de. Ama şu aýşypatymyz ýa Allah Murat Rahim bilen Ak we Sapar ikisi. Olar näme ýetişsin doğrusu. Ak we Sapar gynansak da soň kuwatlar ol çykyş etmesinden goýdy gynansak da. Köprek çykyş etmeli. On kanal Arada ana şolar ýaly gynansak da ýagdaýlar. Doğru. Nurcan apa, senin bir öz fikrini aýtsaň, inteligensiýa Doğru. Bize 70 yıl Rusifikatsiya boldy. O taýdan bu polezny datlarym alındy. Inteligensiýa üstü. Yani şu komentariyada yazayım komünistler lanetli, beýtdi. Yok. Eger inteligensiýa senin ruhunda bar bolsa, sen onu kitap okap öz dünya garaýşyny östürip bilersin. Mesela häzir diýäňiz döwran o taýda doktorlar, mollaryň yani dünya garaýşy gatyp kesdi. Olabilir. Pes bolmasa da yani olar kitap okap özlerini dünya garaýşyny östürip bilýärler. Ýöne şu wagt bu rejimiň aslında boldukları üçün özlerinin özgür yani bir azat düşüncesini aýtmagy da gorkýarlar. Ine şunýaly döwürde ýaşaýar. Yani aslında gorkmaly, aýtmaly, talap etmeli. Eger beter gorksa bizi beter baskılarlar. Ben bu inteligensiýany ýok etdiler. Doğrumiz aýtsak. Ýöne inteligensiýa da her adamyň özünin zarisy, özüne bagly. Sen al kitap oku, bir giden kitaplar var, klasikler var. Her hili şahirlerimiz vardı. Bizim şahirlerin, Özbek şahirleri, Tacik şahirleri, Rus şahirleri, yani Tolstoy dedi, Çekhov dedi, yani Dostoyevski dedi, bizim Mavtmuli var, bir giden şahirlerimiz. Yani üstürcek olsan ösýän sen, dünya garaýşyny üstüp bilýän, bir de çağılaňa da şonu urupdyryp tavsiye edýän okumasyny dadyny. Onun için yani näme diýsem, rady bir günäni başga birinden gözlemeli däl. Bizim özümüz mert bolmaly. Öz dünya garaýşymyzy beýan edip bilmeli. Özgür düşünjämi de, adat düşünjämi de aýdyp bilmeli. Ine inteligensiýa şundan başlýar. Doğru. Gatto diýen sawrun önemini vatandaşlar. Şeýdem inteligensiýa bizde Türkmenistanda barmy? Şonuň rolu näde? Ornu näde Türkmenistanda? Häzir kuni ornu näde? Ve şonuň fikrimizçe inteligensiýa näde bolmaly? Ine şunu ýazsaňyz, piňwermen komentariyada ondan efir utandan şu TikTok'a etkiler. Doğru diýäňiz, men alalaşan sizin diýişiniz. Indi şu konuda bir ýaly belläp geçdik. Ine inteligensiýa daşy ýurtda Ak we Sapar we Allah Murat we başga adam görünen nokta. Ýöne siýasatçylar inteligensiýa bolup biler. Muhammed Düýeci, Soyunov diýdi, Klimov diýdi. Olar inteligensiýa bolup biler. Olar kimde kim dissident bolsa da intelligent bolup biler da.
Şoň üçin hatda raboçam ýa-ni bir ýerde zawodda hünärmend gowuşýan adam onuň intelligensiýasy bolup biler. Şoň üçin ol aň ösüşine de öz aň ösüşine. Ine Gegel'in aýdyşyna görä intelligent это мыслящий разум diýär. Yani her fikir ediyen bir an intelligent adamları, intelligensiya. Her vakt fikir ediyen. Misal için, kâvat biz avtomat ýagdaýda işe gidýät, ondan gelýät, bundan gelýät. Kitap okuman wagtymyz ýok. Bolup geçen datlardan habar alman wagtymyz ýok. Şu YouTube görýär, ýatyp galýat, kino görýät, ýatyp galýat. Intelligensiya näme diýär? Gelýär, aşam bir kitap okuýar. Bir temany düşünmese, seljiýär, şonu düşünýär. Ağını üstürüyor. Her gün ağını üstürüp şu yani küçük problemler çıkanı bu selciler düşündük veriyor adamlara. Yani şu adamlar bize gerek şunun ornu şunun uli Türkmenistan'da taşın içinde yönü olur kıynansak da bizim halkımız yani korkup değil risk alası gelin okuyam. Duran ağın diş yani risk alası gelin ok. Yine dedim Urvan'ın inteligensiya değil. Serdar inteligensiya değil. Ağını düşündük üstmedik. Özel motor şu bunu getirmedi halkı ya da 80. yılın propagandasını yürütmedi ya da VLTV sürüp bütün dünya maskara olup yürümedi. An üstmedi uş oldu. Yine üstmedik an ne Türkmenistan durundursun ve üstürsün. Mümkün ne? Şunun için şu üstmedik an yanlarına iki tane an beylik üstmedik anlar emheme, palis, güdük üstmeyecek, üstü gelmeyecek dine yani kıyılar zorlap adamlar talap gezen adamlar üşe. Ve şolu Türkmenistan'ın yolunu ketgitdi. İň bir yani erken şol adamlar Türkmenistan'ın yolunu ketgitdi. Bu bolsa hormatly dinleşler katastrofa. Her wagt Türkmenistan'ın yolunu intelligensiya ketgitmeli ve uly üstünlükler kazanan tecrübesi bar adamlar şu intelligensiyanın fikirlerini yerlerde halkın içine kaldıracak ve realizavat etmeyecek yani ertekûnü şol adamlar olmalı. İki tane güç Türkmenistan üstünlüğü. O biz prezident saylanımız benim Türkmenistan üstünlüğü. Şu güçler emire gelmeli. Halk gücü yani inteligensiya, hünärmendler şol atları yani yerine getirip üstürecekler ve fikir verecekler. Bolmaly bizde yok şol. Biz şun fikir ediyat Gurbanlygy aýyrdyk, hem de bitti. Yok adamlar. Gurbanlygy aýyrdyk, bizim ýolumyz açyldy. Indi şu ýolda ýörejek bolsak, bize intelligensiya gerek, bize građan aktivistler gerek, bize partiýalar gerek, bize jemgyýet gerek, bize ýokary hili hünärmendler gerek. Polis, MP, ýa-ni her hili pudoklarda, oğuz olunyna we beýleki ýerlerde bize ýokary hünärmendli molimler gerek. Bize himmet gerek. Ya şu elementler ösüşün fundamenti. Şolar bolmasa ösüş ýok. Pullar bolmaýar ösüş. Şoň üçin benim diýjek bolýan adamlar ine şu Türkmenistanyň täze emel geljek jemgyýetinde intelligensiya bolmaly. Onuň ornu bolmaly. Onuň orny öz saklamaly. Onu bir ýöne hormat goýup ine şu ýerde bolýarlar. Olar öz orny saklamaly. Şuňky günne şuryaly biýdüňçükler, biýhepçilikler, ahlak taýdan halk kaçtı. Hani intelligensiya, hani şular saklap, yok ho, beytmen adamlar şuryaly etmedi, ine şuna bararsana, şunu etmedi, ine şuna bararsana deyip düşündüren intelligensiya niýede? İçinde bar intelligensiya arkadağı öňmek. Bul idiot inni tansiyon çıkış ediyor. Inni at kadının at alacak bolsaň, artist bolup ya da muzikant bolup ya da aýdymçy bolup, sen hökman suratda ýa-ni Gurbanly Berdimuhammedow bilen çıkış etmeli. Inanın. Inanmadan men size bir kadro öýdüm. Häzir sözü men ýa-ni Döwran aga berýän, Döwran aga sen aýt, şol intelligensiya barda näme pikir edýärmi? Men häzir şo kadro öýdüm size. Onu çel tap koyayım. Inteligensiya aýdyberem. Aydın. Ana şu inteligensiya dediğin şu hazırki bizim halkımızın tragediya ýagdaýynyň sebebi bizimki çörek açlygyndan dal. Çörek açlygy onça bol korkuşdan dal. Onu ýem geçse bolar, çydasa bolar zady. Ol esasy nemeler
ruhy medeni açlyk bizde var. Ruhy medeni açlygam bizi şular ýaly tragediýa ýagdaýyna getirip durdy. Ýa-da şu medeni açlygam şu intelligensiýanyň ýetmezçiligi. Hiç karizmatik adam yok. Halkı düşündürecek adamım yok. O zaman yine bir nemesi var. Çıkalıga eğer inteligensiýanyň yetmezçiligi bar bolsa, yok bar bolsa da yetmezçilik etse, o zaman neme şular ýaly bir düşünje var. Samarazvitse diýip. Özüni ýa-ni neme etmek. Özüni östürmekden türkmençe aýdyldy. Her adam şu özüni östürmem bilýär-de dogrusu. Birintek adamlarımız hazır daşırdı ýorlar. Indi içinde diýip aýtsak internet ýok, zat ýok diýip aýdýarlar da meselem. Indi ýa-ni ötüşe ýol ýok, informasiýa blokada zat diýip aýdýarlar da. Ol aýdýanlaryň dogry diýsek, indi daşary çykýarlar bizim adamlarymız. Şu daşary çykdygynda azatlyk, hemme informasiýa azatlygy, hereket azatlygy. Şol azatlygy dogry peýdalanmaly bizim adamlarymızda. Bilim almaly, zat etmeli, bir kitap okumaly, ýa-da bir kurslara gatnamaly, daşyrda çykdym diýip, bir diňe gara işlemeli diýen ýörmände öz nemäňizi gyzygyňyzy giňişdirmeli-de meselem. Ya bir filosofiki dörejilik akşamlara gatnaşmaly meselem, filosofiki kurslara gatnaşmaly. Özüň östürmeli eger yetmezçilik bolsa da başga birini dinlemäýänsen hatda bir özüni östürmeli. Her kim şu etse o da bir çıkalgaların birinde. Bizde akıldar adam yok diýip oturmandy. Her kim öz gyzygyny okuýuny giňden bir dünýä garaýşynda. Ana şol çıkalgada bar ýöne. Daşary şunça azatlyk bar. Ol daşaryda çykýarlar azatlygy şol tarapy urukdyrman, başga tarapy urukdyrýarlar-da. Daşary çykdym men azat, men ýa-ni diýjegim diýen diýip, etjegim edýän diýip ýören adamlar ol oje azatlygyň birinji stadiýasy ol. Ol nemede egzistensializmyň kanunlaryna görende kanun var azatlygynda. Birinji stadiýasy şol adi bir zatdan azatlyk bir zatdan. Meselem Türkmenistandan çykdyň meselemde. Türkmenistanda käbir hukugyň ýok, zadyň ýok. Agzyny ýumully, götüň kusurly barşlan. Oson daşyrda çykýan azatlyk. Birden şuňaly bir boşlugyň ýa-da türmede çykan adamlar bolýar meselemde. Azatlyga çykdy. Ol indi birinji stadiýasy azatlyk. Ol şol azatlygy indi onuň borjy meselesi şol azatlygy näme ulanmaly? Azatlygy çykdym diýip bir onuň kada kanuny bar. Onun ikinji stadiýasy var, azatlyk rasional azatlygy var. Rasional azatlygy meselem ol kanuny görüp ýörmeli bolýar adam meselem. Owurlyk etse meselem türmä düşýär meselemde dogry. O şoň üçin owurlyk etmeýär. Öz azatlygyny öz kesedi meselemde adam öldürüp bilmeýär. Ana bu rasional azatlyk. Şu üçüncü kanunu olurca ruhu bilen adamlar azatlyk bir zat üçün diýip aýdylýar. Onda şol ýa-ni egzistensializm kanunlary bolýar. Olundy üçüncü nemesi üçüncü stadiýasynda azatlyk adamda bolýar. Meselem ol hemme zat etbilýär meselemde. Meselem çokman bir urşduýar da adam meselem urşduýar. Urşduýarsa da birini öldürüp bilýär. Öldürse de türmä gitmeýär. Urşdu da kim da kaza dedi. Yani sonra etmeyedi şol adam da ruhu bilen mesela. Şol azatlygyny ulanmaýardy. Ana o üçüncü nemesi. Aşullar ýaly nemeler düşünjeler ýaýratmaly şol azatlygyň hukuk näme şu taraplarym köp adamlarymız bilmeýär. Hukuk. Şol ýaly konstitusiýa maddalaryny öwrenen bolýarlar, olaryň pedagogy boldy. Ugalowny neme maddalaryny kelle zat girmeýär. Hukukyň esaslaryny öwrenmeli bolar bolsa da. Yani öwreden adamam ýokda dogrusu da. Bizde intelligensiýa ýok. Adam ýok bolsa özüm öwrenmeli. Mesela kitapxanalara girmeli. Ana şoda bir çykalaryň birisi. Ruh açlykdan ýa-ni halas bolmaklaryň birisi. Yani bizlerde olar ýaly hyjullanýan adamlarym az azyklansak, kynansak da. Doğru. İnteligensiýany östürmeň bir giden faktorlary bar. Yani bu iki çağlarymyzyň çağlar bagyna ýa-da şkollarda kvalifikasyony
bilimli muallimler bolmaly. Ana ol asnowasyny, fundamentini şo yerden goýmaly. Ana şeýdem östürmeli. Bir giden interesli kitaplar okat bermeli. Şo kitaplardan başlaýar intelligensiýa. Çağalary öwretip başlasan ol uje ona indi edýär. Onun özünü östürüp dünya garaýşyny daha da östürüp bilýär. İnşallah bu dağlar bolur diye ümid ediyoruz. Biz şu temanı şu näme geçiriyor sebebi intelligensiya Türkmenistan'da bar mı diye soruğa cevap verecek bolýar. Türkmenistan'da intelligensiya bar. Ýöne gynansak da olar dım otyr, onun ornu ýok hiç ýeri. O ýallyk intelligensiya, milay intelligensiya diýär. Yani rejimi gollap, arkada şöhret deyip, arkada goýunça aýdym boşluğa düzüp ýörenler, olar ýallyklar, olar intelligensiya. Olar halka ýol görkezen oklar, olar halky gaýtyp agyr ýola salýar. Olar intelligensiya. Şoň üçin intelligensiya sosialny öz jogapkärligi boýunça halka ýol görmeli. Agyr ýagdaýdan näme çykmany şonu düşündirmeli. Agyr ýagdaýda halk öz namusyny, ahlak taýdan, ahlakyny, ýa-ni namusyny, öz wyjdanyny ýitirmediýäli, öz depdesuryny ýitirmediýäli ýol görmeli we öýler mysal bolmaly. Bizde şuň gahrymanlyk ýok, bizde şuň intelligensiýa ýok, bizde şuň şolar golýan adamym ýok. Ananyň gahrman bolup bir öňe çyksa, polisiýa ýa bir kanşo ýa bir adalatda bazat ýetse golýanym ýok bizde. Ýöne bir korrupsiýa edip bir nimesi beýliksil gap berip şondan gazanjak bolup onu gollap goýar. Näme boldy bizim jemgyýetde? Bizim intelligensiýamyzda näme boldy? Näme Türkmen şuwuna geldi? Onun bir tane düşünjesi bar. Haçanda çüýük tokmyň, çüýük wekili Gurbany Berdimuhammedow döwlet başyna 18 ýyl bolsa, onunla milletim çüýrüýär. Hemme adam gaçýar. Ruham açya, ahlak taýdan adamlara açya, wyjdana açya, namusa açya, hemme dat buluşup gidiyor. Näme sebebi? Gurbany Berdimuhammedow iýdi halkymyzy ilat etip, ýa-ni jemgyýetden, halkdan ilat döredip, oňam ýartyny ogran daşarda, gulçulukda öwredip işledip, içinde de gulçulukda taklap, bizim watanymyzda bolajak bolýar. Paçalyk geçip. Ine biz size duýdurýar. Şuna barıp otyr. 2020-nji ýyldan bäri aýdyp gelýär. Inanmadan. Serdary getirdi, gyýyny getirdi. Kerim Skameyka zapasnoýda otyr. Biz hasap etdik 40-ka boloy diňe dogan arnaşy işleýär hökümetde. Özü jar edýär. Näme hökümetde doganyň işleýär, garnaşyny işledip. Öz dogan arnaşy, ýa-ni bu dosy gaýny, ýa-ni körköni, onty munty, gara çüýlük tohumy 40 boloy adam işleýär. Öýlem ministr baronyny başlap beýlekle çeldi. Näme biz göňüň bolup? Hani bizim intelligensiýamy? Hani bizim halkymyzyň içinden adalatly bir hiç ýeri ýagyş, gar, ýer titreme, iksany porta polis gorkup bilmejek adamlar niýdi? Hani olur? Näme boldy bizim halkymyza? Barny ürküp otyr. Gahrman bolup ölüň näme? Adamlar özüni koýduň aşagyna taşıýar. Adamlar özüni migrasiýanyň gulunyň öňüne asýar. Aspan öldürmeň özüňi. Näme gerek? Näme sen bir adam cinayetçi, cinayet bir etmiyor, onu hiç takdimen ülkü buluyor. Öz üstümüzde yani ölümüz al. Ne yapacak biz görüşmemiz? Kaçan biz görüşürüz? Yazın komentariyada öz fikirlerinizi, bize katı vacip sizin fikirlerinizi, biz sizden şu zatları ne yapacak soruyor, biz düşünecek oluyor. Bizim cemiyetimiz, bizim halkımız. Hayli derecede. Gallım adam öňe çykyljak, gallym adam öz hakyny gorabiljek, gallym adam maşgalasy bilen namusyny wyjdanyny saklabiljek. Türkmenlerde, içinde daşynda. Şonu biljek bolýar. Ýa-ni pin görmän öz komentariyada pikirlerini. Nurjan apa, indi ruhap berseňiz biz barra, men ikinji efirim, onuň TikTok'a geçmeli. Biz ýuwaş-ýuwaşdan tamamlaýaly, şul tema, gatyl tema. Ine biz başladyk. Intelligensiya barmy, ýokmy? Ba bolsa ornu näme diýip başladyk. Ine şul indik gepleşige biz akly saparagany çağıralyk. Onu beýlikler çağıralyk we şu temany dowam eder. Döwran aga näme görýär?
Awa bu tema ören wajip hazırki ýagdaýda, hatda hemme ýagdaýda da biz bu ören wajip. Çünki bizim halkymız hazır ruhy açlygynda ýör. Dogrusu da. Şol sebäpli bar şo ýurdumyzyň güne bizim halkymyzyň ilimizin galpyň güni şoň sebäbinde bopdy. Esasen şol ýaly diskussiýony nimeler gepleşikler bolup dursa tez-tezden gowy bolar. Durly adamlar çağırsaňyz şu akly sapar Allah'ım Rahim. Durly şol yani şollardan razı däl bu adamlarym gelsin. Şunda aýtsyn yani düşündürsin. Şol yani olar ýaly bir yani jestok çekeleşme däl ýöne prosto bir pikir alışmak da bu. Şollar ýaly bir neme bolsa gepleşikler etip dursaň gowy bolar şollar ýaly bolsa. Halkymyza diňläp netije çykarar. Oýlanar, pikirlenip başlar. Şolar ýaly. Doğru. Aynen Nurcan Bizim Tan intelligensiyamyzyň yok bolmagynyň sebäbi Sapar Murat Niyazov diktator başı ana ol ruhnama kitabyny getirip öýle bir gelecek bizim şu nesilimize 30 ýylky nesilimize böyle bir neme tokum ekti. Şu ruhnama bilen halkyň aňyna zatyn zaýaladylar. Sebäbi mekteplerde diňe şonu okutýardylar. Onu egzamin alýardylar. O taýda men hiç pikir edemok. Men dogry aýtsam elim alyp gören adamam del o kitaby. Yani o taýda bir palesna zat bardyňam hiç yani düşünemok. Onun için intelligensiýany ösdürmegiň köp ýollary bar. Ha belli geçişiniz ýaly biz öz intelligentni adamlarymyzy çağırır. Bu gepleşiklerden dowamyny ederiz. Doğru, sağ olun. Sağ olun. Gowy belläkeşdigini ne döwran belläkeşdi samarazwitýada öýrüň üstürmek. Şunu biz etmeli. Biz men size aýdaýyn. Hemme türkmen halkyny ýüzlenýän polis, MHM, ministr, vice-premier Gurbanov, Serdar, Murat Gurbanov hemme ýüzlenýän. Biz beýlikli döwletlerden, Sowet Soýuzynyň çykyn döwletlerden aýdýanlar, beýliklere hatam edemok. Şu Sowet Soýuzyny biz bile öňüne ötüp ýaşap, bile bir döwlet bolup, Sowet Soýuzy döwlet bolup şondan çykan soň şolar bizi ozup geçdi. Biz şolardan takminan 50 ýyl ýylaýar. Takminan. Seyretmeyen bizim orayalı yankı boyunca minip diyor. Bizim orayalı Mercedes sürüp diyor. Biz bağışlanmayın içip sıçıp yaşamanı başarabiliyor. Mümkün oradan geçtim. Yine başka doğru orada. Niye ki yaşayar? Yaşamakta niye yaşamalı? Hannamız, vicdanımız, moral taydan bizim perimetrimiz nerede? Biz niye menitliyer? Biz niye var ya? O zatlarda biz. Ve şunu meğdeşlatlarda biz 50 yıl var. Ine şol 50 ýyl ýanymdan katastrofa bolar ömrü. Ya grazdan urşu bolar, ya bir burada barar. Sebäbi bizim intelligensiýamyz ornadan ok. Bizim gahrmanlarymyzy ýitirdiler. MHM terroristleri, polis, zombiler, diktatorlar ýöýtüler, ýok etdiler. Garşydaş bolmasyn ömür galjak bolup. Ine şol ýaly güne geldik. Inni biz size ýüzlenýäs. Bize intelligensiya gerek mi gerekken? Eğer gerek bolsa, näçe biz şolara hormat oýandyk? Näçe biz şolara gollandyk? Bize gahrmanlar gerek mi gerekken? Gerek. Näçe biz şolara gollandyk? Näçe gahrman öňe çyksak, biz ýa-ki Amerikan nabuldasyny ýaly gapdyryna durup otyr. Näçe gollandyk? Näçe bir ýallak TikTok'ta efir etse, ýallaklap etse, kommentariýa ýazyp, onuň ýa-ki jogary boljak bolýar. Näçe? Hani bizim arentiylarımız nerede? Şu arentiylarımızı inteligensiya bermese, köpüsü düşmen olur. Şondan Türkmenistan'da paraxorluk norma, korrupsiya norma, bir-birini maşençilikle kidal etmek norma, bir-birini ağırlamak norma, bir-birine biheplerini, güdüklüğünü, yani bir tertipliğini görmek norma, qaytip norma da değil. Sen geroy. Biz geroya yani zalim diye zalıma geroy diye. İnni biz vermeli. Yine şu zatları yerine koyup gitmek için bize intelligensiya.
men intelligensiýa ýüzlenýän, gaýrat edip çykyp halkyň bulaşan, halkyň ýalňyşan wagty gelip kömek edinde halky urukduruň. Bizim şu halk, bizim şonu isleýärdi. Kömek edin halka. Öz sosial bozuňyzy ýerine ýetirin. Intelligensiýa diýip özüňizi ýa-ni toporda ya dostlaryň arasynda ya da halkyň arasynda ornuňyzy aljak bolan. Sizin ornuňyz boşdur. Sizin ornuňyzy ýallaklar aldy. Gurmalyny öwýän, arkada aýdym aýdýan, arkadan zaman diýen, ol türkmen telewizionyny seyreder ýalylar. Seyretsem utunasym gelýär. Seyretsem türkmen diýmeni özüňi utunýar. Şo reali masgaraçy. Şo reali ýallaklar üýüşüp trend berýärler. Hatta hemme Türkmenistan şeyleri. Senin Azatlyk radio. Şo ýerden görülen adamlar, jurnalistler, intelligensiýalar, diktorlar, aýlyksyz, reisler näçilenmeýär işläp berýärler. Soňky wagt aýlyksyz işlediler. Da kansa durundurlar. Ine bizim intelligensiýa. Senin akbelde paraga. Hiç kimden pul toran yok. Öz romanlaryny ýazyp, romanlaryny satyn alan ol. O Türkmen diline roman ýa-da Türkmen jemgyýetine satyp bilenok Türkmen jemgyýetine hem ýerden gadaga. Şonda da kitaplary ýazyp otýar. Şonda da ýa-ni öz dürüjligi işin dowam edýär. Ine bizim gahrymanlar. Biz ünsörümler. Gahrymanlar ýanymyzda, ünsörümde. Ýallaklar ýanymyzda bol ünsörýär. Men Türkmen aşgabatda olanyny öňleşýän. Aýdýarlar, ay o köçede bir ýer bar Murada ýaşap bilýär. Näme gelýär? Hökümet bilen işleşip pul ogurlaýarlar. Korrupsiýa diýerler. Ýaşap bilen o sen pul ogurlaýar diýen. Düşünüp bilemek da şoňa. Ine şunu bir düşünmeli. Biz arky döşümde açyp ýaşamaly. Biz ýatmaly, bilmeli. Bizim biznesimizde hiç kim elle girmez. Häzirem 100 ýyldan hiç wagtdan tebe garantiýa bar. Näme? Fundamental zatlar bar Türkmenistanda. Adalatlyk, sudlar işleýär, intelligensiýa bar, jemgyýet bar. Hemme zatlar bar. Tehnologiýa, o zatlar çalsat bolýar, pul bersen getip ýatylar. Ýöne şu zatlar men aýdan zatlarmy hiç kim bilemez. Biz özüni döretdik. Ol hemme zatdan gymmatly zat. Halky halk edýän, halka uğur berýän, halkyň namyny saklayan, depdetuny saklayan, ahlak saýdan halk saklap gelýän we beýlik halklardan tapawutlanýar ýa-da. Şo bolmasa bolanok. Şoň üçin ýyldaşlar, ine şu çykyşymyzda biz birinji temany başladyk, ýa-ni birinji bölümni başladyk intelligensiýa barada. Indikide bir intelligensiýa özüne diýen adamlar çağırıp olardan hem mysal alyp, olaryň pikirini dinler, hem olardan maslahatlar dinler. Şoňdan biz efirimizi torýar. Men TikTok'a geçen torumuz olsa TikTok'ta berbilersiniz. Efir gatnaşan Döwran aga köp taňa ýakynlaýan. Nurjan apay, hemişe taňa ýakynlaýan Türkmenistanyň professor boýunça Türkmenistan çempiony Nurjan apay. Türkmenistanyň adam haklaryny gorumakda öňe çykyp birinji ýerde diýjegini görüşüp gelýän Nurjan apay. Menim oraýan başardım. İlleşler başka sorumuz olmasa her kim öz aýçaklaryny aýtyn, hoş sag bolun, indik gepleşip geçelim. Hoş sağ olun. Sağ olun köp. Dinleýänimiz üçin. Sag bolun.